Beýle gitmeli. Emma her wagt her zamanda adamlar bolupdyr, bela nisbeti hazirin, adamlar bolupdyr. Kyýamat öwrüläp direlmeli. Ýamaşjadan bir zendegi boljak, şyňa durup jak-jaklap gülen adamlar bolupdyr musulman dogan. Heýhate, heýhate lima tuadun. O ulakan ýalan. Ulakan ýalan size berilýän wade. Ýedi gat asman üstünde jennet ba, ýedi gat ýeriň aşagynda jähennem ba, öleňden soňra zendegi ba, ýamaşjadan hesap-kitap ba, ebedi ýaşamaly, bu boljak zat dä, in hiýe illa haýatunad-dunýa, zendegi, zendegi, dünýe diýdi. Nemute we nahýa, görüp dur, ölüp dur, direlip dur, gidip dur, gelip dur-da, we ma nahnu bimeb'usin, öwrüläp direlmek ýok diýdi. Sap-sada inkar ederler. Sap-sada. As ibn Wail geldi diýýär. Pygamber aleyhisselamyň ýanyna. Kafirlaryň başlyklarynyň biri. Gabrystandan süňk tapyp gelipdir. Kimiň süňki? Adamzadyň süňki. Geldi diýýär, Pygamber mübarek çehresiniň öňüne. Fefettehu beýne ýedeý, süňki şeýle awratdy diýýär, eli bilen. Ýele berdi diýýär. Ýa Muhammed, jogap ber diýdi diýýär. Eýeb'asallahu hada ba'dema arim? Allah şuny direldermi çüýrenden soňra? Näce direlmesi diýdi. Eýeb'asallah, Allah Allah şuny direldermi diýdi. Näce direlmesi diýdi. Pygamberimiz jogap berdi, Naam, hawa. Ýeb'asallahu hada, Allah şuny direlder. Somme ýumituke, seniň belli wagtyň bar, seni öldürer. Sümme ýeb'asuke, ýamaşjadan seni direlder, gabra girdiň, sümme ýudhiluke nara jähennem, jähennemiň lowurdap duran oduna seni salar, şu sorag-jogap bolupdyr ýa bolmapdyr, ahyryn aýa-haý sure Ýasin inipdir. Şu Kuran Allanyň kelamy, şuny okyýaýly şuny. Kuran kitaby engalap. Oky, terjime-i farsyny oky. Iman, engylaby iman gerek. Iman, tahkygy iman gerek. Kyýamata imanda hiç bir şek ýok. Emma oýlanyşmak, pikirlenmek, ölmäne näçe delil bar? Bir delil bar. Direlmäne milliard, milliard delil bar. Aýaty Kuran inipdir şuň hakynda. Awalem yaral insanu anna halaknahu min nutfa fe iza huwa hasimun mubin. Awalem yaral insan Aýa şu kafir ynsan görmeýärmi? Anna halaknahu min nutfa Ki biz şony bir damja suwdan ýaratdyk. Gör indi. Fe-izâ huve hasîmun mubîn. Görmün, bu gün bize duşman bolup berdi. Duşmanlyk näcire? Ve zarabe lenâ meselâ. Bize Allaha mesal urdy. Gör Allanyň gudratyny görmeýäňmi sen? Bize Allaha mesal urdy. Ki ýaradyp näpürm ýamaşan direlmedi. Ve nesiye halka öz ýaradylmyşyny, öz hylgatyny, öz wujudynyň nirden gelenligini ýatdan çykardy. O ba tamamy jüret aýtdy diýä, Kale men yuhil izam. Şu süňkleri kim direltjek? Ve hiye ramim o süýrüp ýatan süňk näporum direlmeli? Kuran jogap beripdir. Kul yuhihellezî enşâhâ awwala merre. Aýt şol Allahy, şol zaty direltjek, awwal şony ýokdan bar etdi diýýär. Ha, şol ýokdan bar eden. Felýenzuril insanu mimme hulik. Ynsan gözüni kyýamata ýagyn etjek bolsa, nämeden ýaradyldyň sen diýýär. Hulika min ma'in dafiq. Ol ýaradyldy şol böküp çykýan suwdan diýýär. Kuranyň terjimesi. Suw nirden çykypdyr? Yahruju min beýnis sulbi wat-teraib. Ol suw çykýar erkek adamyň biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Bir mysal Kuranda näme işleýär? Allanyň pak kelamynyň içinde fakat bir hakykaty düşündirmeden üçin. O näme? Innehu ala raj'ihi laqadir. Bişek şol Alla ynsan öwrüläp diriltmekligine dibis derset kadyrdyr diýipdir.